Aşgabatyň parahat we gawdan etrapçalaryndaky köpgatly ýaşaýyş jaýlarynda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemeýändigine, jaýlaryň içiniň köplenç sowuk bolýandygyny Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Ýyladyş ulgamy işleýän jaýlaryň aglabasynda turbolar gyzgyn däldi, diňe mylaýym. Haçanda howanyň temperaturasy pese gaçanda turbolar köplenç sowuk bolýar. Hemme ýerde adamlar ýylynmak üçin elektrik peçlerden peýdalanýarlar ýa-da split sistemaly kondisionerleri gyzgyn iş rejimine geçirýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 8-nji noýabrda gurrun berdi. Beýleki tarapdan habarçy ýaşaýjylaryň elektrik peçlerden ýa split sistemaly kondisionerlerden köpçülikleýin peýdalanmagy netijesinde toğun kesilmegi bilen bagly wakalaryň ýygyderli ýüze çykýandygyny hem aýtdy. Käte kabel liniýalary hem odalýar diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä Aşgabatyň häkimetleri köpgatly jaýlardaky ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemediliginiň sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Ýöne Aşgabat ýyladyş edarasynyň birnäçe işgärlerinden Adatlyň habarçysyna aýtmagyna görä, munyň sebäpleri şäher häkiminiň beren görkezmesi bilen baglanyşykly. Şah Muhammed Durdulyň görkezmesine laýyklykda tygyşytlamak çäreleriniň bir bölegi hökmünde ýyladyş ulgamlaryna goý berilýän suwuň gyzgynlygy 50 gradusdan ýokary bolmaly däl. Bu bolsa turbolardaky suwuň sähel gyzyp mylaýym bolmagyna sebäp bolýar diýip habarçy anonim şertde söhbetdeş olan işgärlere salgylanyp gurrun berdi. Adatlyk radiosyna baýdylanlary Aşgabat şäher häkimligine resmi taýdan tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Ýöne şuňlar Türkmenistanda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemediligi bilen bagly problemany diňe Aşgabatyň ýaşaýjylary däl, eýse Lebaply näsaglar hem başdan geçirýär. Adatlyk radiosynyň Lebapda habarçylarynyň biriniň 8-nji noýabrda beren maglumatyna görä, welaýatyň Farap we Sayat etrap hassahanalarynda hem ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Bu hassahanalarda saglyk bejergisini alýan näsaglar palatany ýylatmak üçin indi elektrik peçleri hem öz ýany bilen alyp barmaly edildi. Şeýle-de olar ýorgan düşekleri hem eltmeli. Öňler näsaglar dermanlaryny öz ýany bilen alyp barmalydy. Indi bu zatlary hem eltmeli diýip howpsuzlyk sebäpli atlandyrylmasazlyk şertinde söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Adatlyk radiosynyň bu barada Farap we Sayat etrap hassahanalaryndan kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi. Lebapda plany dolan pagtaçy daýhanlara gowşuryljak sowgatlary olaryň özlerine satyn almak tabşyryldy. Lebapda bu ýyl plany dolan pagtaçy kärençilere we kombaýnçylary döwlet başçysynyň adynan 43 inçlik LED ekrana telewizor gowşurmak tabşyryldy. Sowgat aljak daýhanlara hasyl toýu öz sowgatlaryny öz ýanlary bilen alyp barmak tabşyryldy. Bu barada Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine 8-nji noýabrda habar berdi. Bu ýyl pagta planyny dolan kärenne eýelerine we kombaýnçylary 43 ekranly LED telewizorlaryny döwlet başçysynyň adynan gowşurmak tabşyryldy. Olaryň ýaşaýan geňeşlikleriniň başlyklary sowgat aljaklaryň sanyna giren daýhanlara suraty alınjak güni ýagny dabara güni ýanlary bilen bir telewizor alyp barmak tabşyrdy. Ol telewizorlar bayramçylyk çäresini etraplaryň häkimleriniň dabaraly ýagdaýda özlerine gaýdyp berjekdigini duýdurypdyr diýip Adatlygyň habarçysy aýtdy. Habarçynyň sözlerine görä häkimetler hasyl toýuny ýanlary bilen sowgat eltmeli edilen daýhanlary azda känne egilşik edýärler. Täze telewizorlary satyn almaga ýagdaýy bolmadyk daýhanlary ulanyp oturan telewizorlaryny guta salyp alyp barmak tabşyrylypdyr diýip habarçy belleýär. Onuň sözlerine görä bayramçylyk dabarasyna ýanlary bilen köni telewizor elten daýhanlaryň telewizor gutularynyň daşyna ýaldyraýan polietilenin ýapyştyryljakdygy aýdyldy. Habarçy Lebap welaýatyna hasyl toýuny taýýarlyk görülýändigini aýdýar. Habarçynyň sözlerine görä şu günler Lebap welaýatynyň medeniýet işgärleri hem hasyl toýa berk taýýarlyk görýärler. Habarçynyň sözlerine görä bir hepde bäri welaýatyň büdjet işgärleriniň ençemesi gök bakçy we miwe önümlerini ýuwup süpürüp arassalamak we hasyl toýda telewizora düşüriljek günni niýetläp oba hozuluk önümlerini owadan gutulara salmak, gawun garpyzlary torbalary ýerleşdirmek işleri bilen meşgullanýarlar. Mekanizatorlara hasyl toýuny köpçüligiň öňüne çykaryljak kombaýnlaryň we ýük ulaglarynyň sypjyrlan ýerlerini renklemek we arassalamak işleri tabşyryldy diýip habarçy sözüne goşýar. Türkmenistanda geçirilýän döwlet bayramçylyklarynyň öňýany çäreler köplenç telewizion üçin öňünden surat alynýar.
Aşgabatyň häkimetleri döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerinden velosiped satyn almak üçin pul ýygnaýarlar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän paýtagtda habarçysy velosipedleriň bir taraplyk güni münasibetli geçiriljek ýürüşlerde ulanynjakdygyny aýdýar. Saglyk edaralarynyň, mektepleriň we çağalar baglarynyň işgärlerinden velosipedli ýürüşler üçin eýýän pul ýygnap başladylar. İşgärler ýygnalýan puluň möçörüniň işgäriň aýlygyna görä ütgeýändigini aýdýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 11-nji noýabrda gürrüň berdi. Şol bir wagtda habarçy velosipedleri satyn almak üçin her bir işgäriň öz aýlygynyň ortaça 2 hissesini işleýän edarasynyň ýolbaşçysyna bermelidigini hem sözüniň üstüne goşdy. Mysal üçin saglyk öýlerinde işleýän şepaat uýalarynyň aýlygy ortaça 1000 manada barabar. Olar aýlygynyň 2 hissesini, ýagny ortaça 2000 manada bermeli bolýarlar. Çağlar baglarynda işleýän enekelerin aglabasy häzir yarım stavka işleýär. Olaryň aýlygy ortaça 600 manada barabar. Bu işgärler velosipedler üçin 1000 manat bermeli diýip, şepaat uýalarynyň we enekeleriň ençemesi bilen söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Aşgabatyň edara kärhanalarynyň ýolbaşçylary 12-nji dekabrda bellenjek halkary bir taraplyk gününde velosipedli ýürüşiň geçiriljekdigini aýdýarlar. Resmi taýdan yglan edilmedik bu çäräniň dekabr aýynda, ýagny gyş paslynda nähili amala aşyryljakdygy häzirlikçe nämälim bolup galýar. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanda uly bayramçylyklarda ýa-da halkary çärelerinde prezidentiň we hökümet agzalarynyň gatnaşmagyndaky köpçülikliň tigirli ýürüşler ýygyderli geçirilýär. Bu tigirli ýürüşlere döwlet işgärleri, studentler we mektep okuwçylary köpçülikliň çekilýärler. Olar bu çäre üçin velosipedleri we sport egin eşiklerini öz hasabyna satyn alýarlar. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş olan türkmensanlaryň ençemesi bu tigirleri satyn almak üçin özlerinden her ýyl pul ýygnalýandygyny, ýöne öňki velosipedleriň näme edilýändigi barada düşündürüş berilmeýändigini aýdýar. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bayramçylygy münasip bellemek üçin täze velosipedleri satyn almagyň zerurdygyny aýdýarlar. Ýöne dilden görkezme bilen ýygnalýan pullary deýişli kwitansiýa bermeýärler. Öňki tigirleriň nirededigi, näme edilendigi hem näwelli bolup galýar diýip habarçy belledi. Şeýle dol soňky döwürde bu talap sebäpli büdjet işgärleriniň ençemesiniň işden çykyp başlandygyny hem aýtdy. Adatlyk radiosy ýokarda aýdylanlar barada deýişli türkmen häkimetlerinden şol sanda çağalar baglaryndan, saglyk öýlerinden we mekteplerden kommentari alyp bilmedi.